Salam hormatly ildeşler, şu gün 2025-nji ýylyň 20-nji iýuny, hepdäniň hem şenbe günüsi. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasyna. Hormatly ildeşler, şu gün meň bilen Demokratik güýçleriň Koordinasion ýolbaşçysy Muhammet Düýeji gatnaşýar. Muhammet aga hoş geldiňiz salam aleýkum. Salam salam aleýkum. Hoş geldiňiz salam aleýkum Muhammet aga. Salam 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 aleýkum watandaşlar. Şu günki biziň çykyşymyzyň temasy regiondaky geçýän syýasy üýtgeşiklere Türkmenistan taýynmy? Geliň şu barada gürrüň edeliň. Ine siziň bilşiňiz ýaly eýýäm on dördünden bäri Eýran bilen Izraýylyň arasynda uruş gidip dur. Birnäçe wagtlap şu uruşda bir bir tarapy beýleki tarapyny bombarlaýar, bir Eýran ýa Izraýyly bombarlaýar. Şu ýaly uruşlar gidip dur gijelerine. Araçäkleri daşam bolsa uruş iki döwletiň arasynda uruş gidip dur. Esasan hem raketalary, dronlary ulanýarlar. Iki tarapda kösenýär. Muhammet aga. Aha. Şol syýasat Eýranyň ýa Eýranyň oppozisiýasynyň bir bölegi bolýaňyz. Şol uruş boýunça siz bir öz şu günki güne gelen nokadyňyzy aýtsaňyz, ine şu iki sany döwletiň arasyndaky uruş haýsy nokada geldi şu günki günde? Şo barada bir azjyk gürrüň berseňiz. Gözlemyrat aga, şu günki gün eger uruş ýagdaýyny aýtsaň, Izraýyl Eýranyň bütin howa ýollaryny öz kontrolynda saklap otyr. Hatda Eýranyň daşary işler ministri Ýewropa gitmek üçin Izraýyldan rugsat alyp samolýotly uçup gitdi. Aha Eýranyň ýagdaýy şu. Günde agşam Eýranyň islendik ýerini Izraýylyň samolýotlary gelip urup otyr. Onsoň Eýranyň ýokary derejeli woýennilerini, onsoň ýaderşik alymlaryny öýleriniň içinde gelip öldürip otyrlar. Düýn, hä, düýnki bolan waka Izedi diýip biri, ýagny ýedinji oktýabrda Hamasa pul berip, Hamasa ýarag berip, şol plany düzen adamy Gom şäherinde, Gom şäherinde öýünde öldürdiler maşgalasy bilen. Ähä Yzraýylyň güýçlüligi. Indi bir zady göz öňüne tutmaly biz. Yzraýylyň bar-ýogy ýedi-sekiz million naseleniýesi bar. Eýranyň 90 million naseleniýesi bar. 90 million. Şol üçin şu aralykda hem Iranam bir topar raketalaryny neme Izraýyla urdy, Izraýyla ugratdy, bir topar otada weýrançylygam getirdi, ýöne 90 prosentini Izraýyl şolar yzarlap, şolar uniçtožat etdi. Günbe-gün hem Iranyň mümkinçiligi raketa oklamakda azalýar. Şu gün hatda Iranyň taýynlap goýan Şo neme raketi ugratýan ustanowkalary bar, şolar uniştažip, şoňa Iran şu wagt gyssanýar, şo şonsy ýok diýýär häzir. Şol üçin hem günbe-günden hem Iranyň mümkinçiligi raketa oklamaga azalýar. Indi Iranyň uly propagandasy bir zady neme etýär, şu uruş musulmanlar bilen ýewreýleň arasynda diýip propagandirowat etýär. Şol üçin hem hiç kim şu duzaga düşmeli däl. Bi ne musulmanlaň problemasy, ne ýewreýleň problemasy, bi iki döwletiň arasyndaky, Yzraýyl döwleti bilen hem Irany dolandyryp oturan Yslam döwletiniň arasyndaky dawa. Indi näme üçin Yzraýyl Irana çozdy. Näme üçin beýleki döwletle-de şu gün açyk gollamasa-da ýürekden şony isleýärler Iranyň güýjüni pese düşürmegini. Iran 47 ýyl bäri, 47 ýyl bäri gije-gündiz her sekuntda, her muntda radiosyndan, telewizoryndan propagandirowat edip gelýär Yzraýyly uniştožaý etmeli. Eýran şo niýet bilen bütin şu regionlarda Hazbullany, bir topar şie toparlary döredip, şie toparlary ýaraglap, terroristik toparlar bütin regionda arap döwletlerini giňden goldap şolary saklady, bütin arap döwletlerine-de problema düzeltdi. Liwanyň hökümetini öz halky saýlap bilenak, Eýran şu tak goşulyşýar. Yragyň betbagtçylygy şu güne çenli başga zatdan däl, diňe Eýranyň şu tak goşulyşmagyndan ybarat. Siriýa halkynyň problemasy ol döwleti bir gapdalda bolsa Eýranyň şu tak goşulyşmagyndan ybarat. Ýemendäki problema diňe Eýranyň goşulyşmagy. Şu regionda islendik bidüzgünçilik Eýranyň eli bar şonda, şol üçin hem bütin dünýä hem şuny bilýär. Ýene-de Ýewropadaky terrorçylyk hereketler, öz oppozisiýalaryny Ýewropada, Amerikada zol yzygiderli, sistematik öldürip gelýän, terror edip gelýän Eýran. Şol üçin hem bütin Ýewropa problema döredip oturan hem Eýran. Eýranyň režimi. Eýran narkomafiozlaryň üsti bilen hem dünýä döwlet hökmünde narkotik ýaýratýar. Narkomafiozlar bilen sewýazyny şolary getirip Eýranda başlyklaryny Eýranda hemme mümkinçilik berýär Eýranda ýaşamaga, gizlenmäge we boşat şu taýdanam öz işlerini etmäge. Ondan soň iň esasy bir zadam Eýran güýçli raketalary ýasamak bilen hem ýadrny programmasy bilen bütin dünýä howp salýar. Sebäbi Eýran bir ideologik gosudarstwa, dünýäň kanunlaryna boýun däl, etýän işlerini gizlin etýär. Şo sebäpden hem bütin dünýäde hiç bir döwletiň içinde ynam ýok. Hatda Orta Aziýadaky döwletleriň hemmesem bilýär Eýranyň nähili howpy barlygyny. Şo ýurtlaryň hem speslužbalary bilýär. Eýran şo taýdan şiýeleri tapyp, Eýrandan Eýrana äkidip, gomda öwredip, şo ýurtlara ugratýar. Şony hem hemme Orta Aziýadakylar bilýär. Türkmenistan hem bilýär şony. Şol üçin Azerbaýjanda nähili hereketleri edenini siziň hemmäňiz bilýäňiz. Şol üçin hem Azerbaýjan bilen Eýranyň arasynda uly dawa bar şo meselede. Eýran o taýda şiýeleri guramaçylykly Aliýewiň garşysyna neme etýänini hemme kişi bilýär. Şo sebäpden hem Eýran bir döwlet eke, hiç bir zada boýun däl dünýädäki normatiw hemme normatiwleri bozýar, öz ýasaýan ýaraklary bilen hem aýratyn hem ýadrny ýarak programmasy bütin dünýä howp salýar. Şol üçin hem Izrail özüni goramak üçin Izrail döwleti kiçem bolsa Eýranyň üstüne çozmaly boldy. Indi göz öňüne getiriň, nähili bir 8 million naseleniýeli döwlet 90 million naseleniýe döwletiň üstüne çozma niýetini dürüp, şony amala aşyrýar. Şu zady ähä biz türkmen döwleti göz öňüne tutmaly. Eýran döwleti Eýranyň içinde Birinjiden-ä sünni, 30 prosent Eýranyň naseleniýesi sünni. Sünnile hiç hili hak-hukuky Eýranyň içinde ýok. Şolar döwlet dolandyryşyna gatnaşyp bilenaklar. Bir bir olary oskordýat ýa hak-hukukyny gödek bozýar. Ikinji, öz halkynyň duşmany. Eýranyň hökümeti şu hökümete geleni bäri öz halkyny gyrmak gyrdy. Näme üçin? Öz erbet niýetlerini amala aşyrmak üçin. Ýurduň baýlygyny alyp, hem-ä özleri ogurlaýarlar, hökümet ýolbaşçylary, hemem Pelestine ýa ýaňky şiýe toparlary döretýän diýip, şu regiona çykdajy etýär. Şol şu şu zat şu niýetlere sarp etýär. Hemem terrorçylyk hereketine şo finanslardan haýyrlanýar. Şo sebäpden hem Eýranyň halky kösenýär, garyplykda ýaşap otyr. Şunam hemmesi Eýran halky duýdy 45 ýylyň içinde. Eýranyň içinde azatlyk ýok. Şol üçin Eýranyň intelligensiýasy, çala şu syýasy meselelere düşünýänler hemmesi Eýranyň hökümetine garşy. Dördünjiden, Eýranda näçe sany millet bar. Türkler bar, öz dilini okap bilenak, öz ýaşaýan ýerlerini kontrol edip bilenak, dolandyryp bilenak, dolandyryşynda rollary ýok. Kürtler bar, şon ýaly, türkmenler bar, öz ýaşaýan ýerlerini özleri dolandyryp bilenaklar, buluşlar, araplar. Muhammet aga. Muhammet aga. Ha. Biz bir sorag size berdik, bunu size eýýäm ikinji, üçünji tema geçip. Şunu gutaraýly, sebäbi o barýar orada. Aw. Barýar. Gördüňmi? Aýdyň, aýdyň. Sebäbi şuny eger gowy neme etsek bar, onsoň beýlekiler neme bolar diýip aýtýan men. Göndi şol üçin Iran döwleti, Iran dolandyryp oturan döwlet öz halkynyň içinde sylagy ýok. Daşary ýurtlarda sylagy ýok. Hemme kişi Iranyň etýän oýunlaryny bilýär. Şol üçin hem 8 millionlyk naseleniýe şeýle bir güýç tapýar Iranyň üstüne çozmana. Haçanam döwlet halkynyň öňünde abraýdan düşse, onsoň Syçanam pişigiň üstünde çozup başlaýar. Ähä, Iranyň problemasy şu. Halkyňy sylamasaň, halkyňy ýurduň dolandyryşynda roluny artdyrmasaň, ýurduň içindäki milletlere hormat goýmasaň, öz şola ýurduň dolandyryşynda rollary bolmasa, onsoň duşman eýýäm pikir etýär, muň öz halky bilen problemasy bar, yslama diýibem üstüne çozýar. Boldy Myrat aga men. Sag boluň. Ine, hormatly ildeşler, häzir biz TikTok kanalynda-da efir geçirip durus. TikTok kanalyna eger-de soragyňyz bolsa, ine Muhammet Döýji, Demokratik güýçleriň Konstitusion sentriň ýolbaşçysy çykyş edýär biziň bilen. Biz häzir Türkmenistanyň oppozisiýasynyň, demokratik oppozisiýasynyň kanallarynda çykyş edýäris. Kyn görmeseňiz öz soragyňyzy ýazyp biz häzir şu efirde hem jogap bereris. Efir gutaransoň men ýene-de TikToka gelip siziň soragyňyza jogap bererin. Muhammet aga, gaty dogry belläp geçdiňiz, ýöne biz adalatly kanal alyp barýas, adalatly ýaňky informasiýa berýäs. Indi ikinji tarapam aýtmaly häzir siz Eýran boýunça aýtdyňyz, men bir Izraýyl boýunça aýdaýyn. Ine, hormatly ildeşler, Izraýyl döwleti bir topar konwensiýalary bozup, häzir Eýrana çozdy. Elbetde, Eýranam bir demokratik, halkyna hormat goýýan döwlet däl. Elbetde, ýöne şol Izraýyl döwleti Eýrana çozjak bolsa, minimum Owganda meseläni goýup, şo ýerden rugsat almalydy we goldaw almalydy. Şo ýerde ses berip, şo ýerdäki, ýagny çözgüt bilen çozup bilýärdi. Nitýanýahu, eger-de ýalňyşmasam, 97-nji ýyldan bäri aýdyp gelip otyr, ine Eýran häzir iki aýdan, üç aýdan ýaderni öz ýaňky ýaragyny emele getirýär. Ine bir hepdeden, onda ýaňky nemeler görkezip, shemalar görkezip, ine şuňa bardy, ýaňky radiumy obrabotka edip ine şu derejä geldi, 36 derejä çenli ýaňky parahat ýagdaýda ulanyp bolýar radiumy, ýaňky ýaderny ýaňky molekullary. Indi häzir şu 56-a galdy, 76-a galdy, ine 96-a bardy, ine ine şunuň eýýäm ýaraglary bar diýip 97-den bäri çykyş edip gelýär we öz başyna Amerika bilen ýaňky şu gepleşige girip Eýrana çozýar. Şu ýerde iki sany halk kösenýär. Izraýyl halky we Eýran halky. Bir topar bigünä adamlar ölýär. Ine, ýolbaşçylar eger-de demokratik ýolda saýlansa-da, diktator bolup bilerler. Ine, serediň, Netanýahu. Gazany nätdi? Külüne gazyň. Eger-de başga döwletler şu ýere gumanitarnyý kömekler etjek bolsa, olar duruzýar, olar bombalaýar. Bir topar çözgütleri özi alyp, men özümi gorýan, Izraýyl hemmesi çozjak bolýar diýip, ýa özi çözgüt alyp, özi agressiýa edýär. Ine, şu sözleri men size Fransiýanyň ýa parlamentde we telestudiýalarynda Uly debatlar gidip dur şo ýerde. Fransiýaň hökümedem ine Makron Izraýyly gollasa, şoňa garşy žurnalistler, deputatlar, ýa senatorlar Makronyň ýüzüne barmak dikip ýa aýdýarlar. Geliň şoňa bir birki sanysyna seredeliň. Üns beriň. Birki sany ýaňky çykyşa seredeliň. Men size görkezeýin. Üns berip serediň şuňa. Par rapport aux armes à l'Ukraine. Moi mon point, c'est qu'aujourd'hui on envoie des armes à l'Ukraine, mais on n'envoie même pas d'aide humanitaire, on ne garantit ma. Ol diýýär, men terjime edip bereýin-dä. A, siz göreňzok, bir minut, men şuny size görkezer ýaly edeýin. Üns berip serediň, şul nemäň Ýaňky Ýewrosoýuzyň parlamentinde Fransiýanyň wekili çykyş edýär. Üns beriň. Mon point, c'est qu'aujourd'hui on envoie des armes à l'Ukraine, mais on n'envoie même pas d'aide humanitaire, on ne garantit même pas l'aide humanitaire. Eux, ils peuvent crever. Et quand Bul bul adam şeýle diýýär, bir senator, ýagny deputat şeýle diýýär, Şu günde biz Ukraina ýarag iberýäs, ýöne biz ýaňky Gazadaky kösenýän aç oturan adamlara gumanitar kömegi pikirimizde-de ýok diýip ýaňky parlamentde gygyryp aýdýar. Şu zatlara üns berip biz karar çykarmaly diýip ýaňky basyşlar edýär. Quand on a demandé un débat ici, vous avez voté contre, vous n'osez même pas en parler, c'est ça. Şu ýerde men şu soragy goýamda, sese goýamda şu soragy siz ýaňky garşylyk görkezip şu soragy ýatyrdyňyz diýip ýaňky deputatlara gygyrýar şul adam. Özem Fransiýadan. Votre complicité et ne faites pas le cinéma sur l'Ukraine, les droits humains, tandis qu'en Palestine vous voulez voir crever les gens. Vous avez dit que vous êtes contre l'occupation illégale, contre les bombardements, contre les massacres, contre les enlèvements des enfants et que du coup, on va augmenter les sanctions contre la Russie et on va envoyer plus d'armes à l'Ukraine. Hein Très bien, moi je suis contre l'occupation illégale aussi. Je suis euh, pour le respect de la souveraineté, pour le droit international. Alors je ne comprends pas. Şeý diýýär, siz ýaňky genoside garşy, siz agressiýa garşy, siz gumanitar meseleleri çözjek bolýaňyz, siz Russiýa sanksiýa berýäňiz, siz Ukraina ýarag berýäňiz. Ýöne men bir zada düşünemok, näme üçin Izraýylyň Gaza, Palestin halkyna agressiýasyna siz Izraýyly goldaýaňyz diýip sorag berýär. Famine, massacre, génocide, une bonne partie ici applaudit, refuse même d'en débattre et on continue à livrer des armes. Ah oui, vous aussi, madame, vous aussi, vous êtes effectivement. Şeý diýýär, genosid gidip dur. Maşgalalary ýagny durşuna öldürýärler Izraýyl ýagny goşunlary Palestinada, siz bolsa aplodировать edýäňiz, ýagny el çarpyşýaňyz we Izraýyly goldaýaňyz diýip aýdýar. Ine bul birinji çykyş, indi ikinji çykyşam serediň. Şul Fransiýanyň telewideniýasynda ýaňky žurnalist bir ekspert. Безопасности. Вы запретили журналистам, чтобы они не сообщали о том, что происходит на самом деле. Только вы знаете, почему вы это делаете. Мне это не ясно. Я теряю терпение, когда вы морите голодом детей. И когда, будучи послом, говорите обратное. Это ложь. Это полная ложь. Вы знаете, что мы действительно доставляем помощь в Газу? Это не ложь. Как мы можем морить людей голодом, если мы позволяем... Когда вы устраиваете эту трехмесячную блокаду измученного и голодного народа, который спасается от ночных бомбежек, вы просто морите людей голодом. Тонны помощи поступали в Газу месяцами, месяцами и месяцами. Я собственными глазами это видел. Я видел эти кадры на днях, где буквально тысячи палестинцев в отчаянии боролись за еду. Один погиб в этой борьбе за эти крохи. Вы думаете, это поведение сытых людей, людей, которые на самом деле не голодают? Вы так думаете? Ine, hormatly watandaşlar, öz pikiriňizi ýazyň, men häzir size gysgaça terjime edeýin şuň diýen zatlaryny. Şul adam şeý diýýär, Izraýyl posolyna, ýagny Fransiýadaky Izraýyl posolyna aýdýar, men ýalňyşmasam şo Fransiýadaky Izraýylyň posoly, ol ol diýýär gönden-göni aýdýar, Palestina gumanitar neme gelende siz atýaňyz şolary öldürýäňiz diýýär. Bir topar žurnalistler, bir topar ýaňky reportýorlar, bir topar gumanitar işini edýän OON-yň işgärleri, bir topar ýaňky adamlar öldi. Siz şolary öldürýäňiz, geçireňzok diýýär. Özem bombalaýaňyz, olar aç, ýaňky naharsyz, zatsyz gezip ýörler. Şo ýerde bir adam diýýär, bir çaga ýaňky nime edip öldi, şu oçda durup öldi, şoňa dagy ünsem bereňzok diýýär. Ine, ýaňky posolym aýdýar, nädogry, bu ýalňyş. Biz kömek edýäs, biz müňläp tonnalap şu ýere iým geçirýäs diýýär. Ýaňky azyk harytlaryny. Onsoň şol adam aýdýar, men öz gözüm bilen gördüm wideolary, siz ýalan aýdýaňyz diýip, ine, şular ýaly debat gidip dur. Indi ikinji, üçünji debatda seredeliň. Мученица, Газа уничтоженная, а теперь Газа аннексированная. 20 месяцев геноцида, 53 тысячи палестинцев, 20 тысяч детей, сотни журналистов и медиков, все методично убиты. В воскресенье Нетаньяху начал наступление на сектор Газа. Его цель – депортация палестинского народа. Из этого зала мы говорим Нетаньяху и его безоговорочным сторонникам. Газа никогда не станет израильской. Палестинцы превращены в скелеты из-за голода, используемого как оружие войны. Больницы сравнены с землей ужас этнической чистки. Перед первым в истории человечества геноцидом, заснятым в прямом эфире, никто не сможет сказать, что не знал. Все больше голосов поднимается, но, господин премьер-министр, слова не останавливают геноцид. Франция и Европа несут ответственность. Не принимать никаких санкций значит, значит стать соучастниками. В Газе, господин премьер-министр, смерть повсюду. Эта смерть будет навечно преследовать Ine şul Fransiýaň birinji ministri şuňa Baýru diýilýär. Özem şu meň ýanymdaky bir şäheriň häkimi boldy, indi häzir Fransiýanyň birinji ministri. Ine üns beriň demokratik döwletde gde-to dokuz aýda üç sany premýer ministr çalyşdy. Başarybilmediler. Makron Makron näde ýaňky oppozisiýa çalyşýar. Sebäbi işini tassyklanok. Совесть тех, кто мог действовать, но из-за трусости и соучастия ничего не сделал. Ine, soňky materialam görkezeýin. Şu ýerde žurnalist gaty gowy belläp geçýär. Goşara zat ýok. Üns beriň. Commettre un génocide à Gaza et c'est une vis vis-à-vis d'Israël. C'est-à-dire qu'Israël, on la laisse avoir l'arme nucléaire, d'être en dehors des, des, des traités internationaux et on, et on considère qu'elle est attaquée là aujourd'hui. Emmanuel Macron. Qui attaque, Non, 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 ce que je veux juste dire, c'est que Emmanuel Ine, şul aýal maşgala žurnalist. Şul ýaňky Fransiýanyň telewideniýesini birnäçe kanallar bar, şular hökümeti gollap, Izraýyly goldaýarlar. Şo ýerde şo žurnalist gelip aýdýar. MAGATE otçýot berenok. Ýörite ýaderny ýaňky güýçleri emele getirýän alty sany, ýedi sany döwlet bar. Şolar bilen baglanyşyk bar, konwensiýa bar, şolara ýaňky goşulanok, hiç zada goşulanok, özüçe ýaderny ýaňky ýarag edip, gizlenip otyr. Oňa hiç kim hiç zat diýenok. Gazany, Palestinany ýaňky alyp otyr, oňa hiç zat hiç kim edenok, sanksiýa berlenok, hiç zat edenok. Gaýtyp goldaýarlar. Indi Eýrana çozýar, Öz ýaderny güýji bar, onam ýaňky hiç ýerde reklam neme edip aýdanok hiç ýerde, hiç ýerde bellige alnanok, hiç bir MAGATE kontroly gelenok, hiç bir döwlede otçýot berenok öz ýaderny güýçleri näme bar, näme nähili ulanýar, nähili şertde ulanmaly hiç zat aýdanok, özem ine Eýran ýaderny ýarag edýär diýip oňa çozýar diýýär. Ine göni ýaňky alyp baryja sorag berýär. Mais non, ça n'est ça n'est pas la même chose. Occidental, ce Ça n'est n'est pas pas la une même chose quand valeur. vous dites que ce sont des valeurs. Beýlekäm žurnalist hem diýýär, bal o demokratik döwlet. Ol ýaňky Izrail demokratiýany neme diýýär, gorýar zat aýdýar. Olam aýdýar, demokratik döwlet bolsa-da, demokratik döwlet saňa hak berenok şony etmäge. Demokratik döwlet diýmek, seniň hakyň ýok şony etmäne. Sen bir topar konwensiýalara gol çekdiň, näme üçin otçýot bereňok, näme üçin ýa boýun alaňok, öz-özüňe ýaňky rişeniýa alyp, Amerika bilen gürleşip bombalap ýörsüň. Şu gün ony bolýaň, ertir Liwiýany bombalýaň, bir gün Palestinany, üçünji gün Ýemeni bombalýaň. Ýaňky hany halkara konwensiýalar näme üçin işlenok, näme üçin biz Izraýyla rugsat berýäs diýip, näme üçin Eýran diýseler, Eýrana sanksiýalar berildi, ýaňky uruşlar edildi, Izraýyla gerek galanda hiç kim hiç zat diýenok diýip, ine sorag berýär. Alors, Non, de quoi non, parle-t-on non, non. quand on parle de Mais valeurs moi, je- la communauté Écoutez, si Israël défend l'Occident euh, dans le monde, dans le, au Proche et Moyen-Orient, excusez-moi, c'est un très mauvais défenseur des, O, o, o beýleki diýýär, Izraýyl Ýewropa halkyny ýaňky goraýar, şu Eýrana çozup diýýär-de. Şular ýalam aýdýar, eger-de Ýewropa halkyny Izraýyl goraýan bolsa, goraýjy gerek däl diýýär. Erbet goraýar diýýär. Bular ýaly goramaly däl diýýär. dite valeur occidentale. Aujourd'hui, ce que je pense, c'est que nous sommes en train de nous affaiblir aux yeux du monde, d'affaiblir considérablement le, le fait que je pense que l'Occident peut apporter des choses intéressantes au monde, mais elle ne peut pas le faire dans ces conditions. Elle ne peut pas le Ol diýýär, men ynanýan diýýär, ýewropalylar şol ýaly uruşlar bolanda gowy zat getirip, gowy diplomatiýa gurup hemmesini köşeşdirip bilýän arkasynda turup, bul ýol däl diýýär, biziň ýolumyz däl diýip aýdýar şuny, şular ýaly. faire en soutien d'un génocidaire qui attaque l'Iran et euh, que l'on défend, que Sur l'on la considérait... question, Non, sur mais la enfin, question du écoutez, nucléaire iranien, il y a un consensus international et Sur comme, un con- et comme l'a rappelé- terminez votre phrase, c'est un consensus international sur quoi sur le fait que l'Iran doté de l'arme nucléaire Il ne l'a pose pas. une Il ne l'a pas. Mais Ine, žurnalist aýdýar, häzir hemme dünýäde aýdýarlar Eýranyň ýaderny güýçleri, ýaragy bar diýip aýdýar. Olam soraýar, sen aýdýan zadyňa özüň ynanýarmyň? Toçnam, ýaňky hakmy diýýär. Olam hemmeler aýdýar diýýär. Hemmeler aýdany bilen näçe barlag boldy, birem tassyklanok diýýär. Ýene-de ýaňky myş-myşyň gürrüňine esasynda şu uruşlar başlaýar diýýär. Vous venez d'entendre des spécialistes. Et Israël l'a, par contre, Israël a l'arme nucléaire, oui ou non? Israël ne reconnaît pas le, le traité de non-prolifération des armes nucléaires, oui ou non? O diýýär, oňa garşy diýýär, Izrail diýýär, ýaderny ýaragy bar. Howamy ýok diýýär. Hawa. Izrail şol ýaderny ýaragyň hiç kime atçýodyny berenok. Hemme ýaderny döwletler bir-birine kontrol iberýärler we MAGATE barlaýar şulary. MAGATE ýörite men öňki gezek görkezdim. Ýaderny güýçleri dünýäde uçýot kontrol edýän bir gurama. Ony ýaderny 56-njy ýyla çenli ýaderny döwletler şony gurdy. Oňa soň Fransiýa bilen ýaňky Britaniýa goşuldy. Ine şoňa giren atçot berenok, şony edenok. Dogrumy nädogrumy diýýär. Israël se met en dehors des traités internationaux sur le nucléaire, oui ou non? Alors. Izrail diýýär, şol ýaňky barlag, ýaderny barlagyň daşynda diýýär. Içine girenok diýýär, özüni atçotlarynam berenok diýýär. Pourquoi est-ce qu'on ne dit rien à Israël concernant l'arme nucléaire qu'il détient alors qu'en dehors de tout accord international, je n'accepte pas, je n'accepte pas l'idée que. Näçe biz şu zatlara Izraýyla hiç zat diýemzok, ýöne Eýrana subut bolmasa-da biz şoňa ýaňky hem hüjüm edýäs, hem gollaýas, hem neme edýäs. Men şuny kabul et bilemok diýip aýdýar şul aýal. Aujourd'hui on déclare que Israël a le droit de se défendre alors que c'est Israël qui attaque, c'est Israël. Şuňky günde Izraýyl haky bar özüni goramana ýöne şuny bahana tutup özi ataka edýär diýýär. Qui a l'arme nucléaire et c'est Israël qui se comporte de façon guerrière avec tous ses voisins, enfin Israël attaque le Liban, Israël attaque la Syrie, Israël est en train de commettre un génocide à Gaza. C'est Israël qui a été attaqué le 7 octobre. D'accord, on peut pas écrire tout. Ine, Izrail Liwiýany atak edýär, Izrail Palestinany atak edýär, Izrail Irany atak edýär. Biz hiç zat diýemzok diýýär. L'histoire à partir du 7 octobre. D'abord, un, le 7 octobre, ça a commencé avant. Je veux dire, le problème palestinien ne naît pas le 7 octobre. Il est antérieur au 7 octobre. Et depuis le 7 octobre, ça ne donne pas le droit à Israël de se comporter comme elle se comporte. Avec tous ses voisins. Ýedinji oktýabra çenli Izrail Gaza bilen ýa uruş alyp barýar diýýär. Şu zatlar ýedinji oktýabrda başlamady diýýär, ondan öň başlady diýýär. Ýöne ýedinji oktýabrdan başlap Izrail özüni gorasa-da şul ýaly motiwde goramana haky ýok diýýär. Beýleki döwletleri bombalap zat edip ol ýaly haky ýok diýýär. Et avec les Palestiniens. Ils sont en train de, se, de commettre un génocide, on ne va pas l'accepter. On ne peut pas l'accepter. Va... Nous ne sommes pas en train de devenir des rhinocéros. Moi, je ne veux pas devenir un rhinocéros. Je ne vais pas être... Şeý diýýär, biz şul ýaly beýlekini genosid edýän bir halk beýleki halk genosid edýär, olam demokratiýa döwleti. Beýleki döwletler çözýär. Biz kabul etmeli däl. Risinerok diýýärler şuňa. Ýaňky bir oň manysyny soňra aýdan. Accepter de devenir quelqu'un qui soutient un régime génocidaire et qui est en train d'accepter que Israël fasse régner son ordre guerrier Il ne s'agit pas d'ordre, on est dans un justifié d'aller d'aller bombarder le sud de Beyrouth. Aujourd'hui, je vous parle en termes je vous Pardonnez-moi, parle en termes de pardon, stratégie. pardon, on va baisser d'un ton. Ine, eger gysga gürlesek, Muhammet aga biz bir adalat alyp barmaly kanaly iki tarapynam diňledik. Dogry, Eýranam öz halkyny gynap, şol radikalistler gelip režim edip halkyna ýol bermän, demokratiýa aňyrda dursun, haklary gorabilmän bir topar aýal-gyzlary öldürip şu režim köp betbagtçylyk etdi. Ýöne şo babatda Izraýylam döwledi meň pikirimçe beýleki döwlede bomba atyp Baryň indi hökümet çalşyň halka ýüzlenip zat etmäne hiç hili haky ýok. Eýranyň içindäki problemalar Eýran halkynyň problemasy Eýran halky çözmeli. Beýleki döwlet ony bombalap ýaňky halka mesaj ugratmaly däl. Egerde bir döwlet beýleki döwlete garşylyk edýän bolsa onda ol OON-da ýa Birleşen Milletler Guramasynda Sowet Bezopasstwa şo ýerde mesele goýup, şolardan rugsat alyp, şonuň ýaňky Sowet Bezopasstwa girýän döwletleriň üsti bilen bir topar koalisiýa bolup şu meseläni çözmeli. Sebäbi islendik wagty bir döwlet beýleki döwlete ataka edip başlasa, onda Eýran öň ýadernyý güýçlerini bolmasa indi eder. Sebäbi gördi, ona hiç kim seredenok. Konwensiýalara hiç kim seredenok. Eýran konwensiýadan ýaňky gepleşikden çykmady. Amerikaň özi çykyp gitdi 2016-da. Eýran ýaňky taýýar gepleşiklere. Men Eýranyň arkasyny gollamok, ýöne şul hakykatlary biz beýan etmeli iki tarapyndan. Men hiç haýsy bir tarapa däl, ýöne Muhammet aga meň pikirimçe biz iki tarapyna seretmeli. Siz gaty dogry belläp geçdiňiz. Eýran režimi aýrylmaly. 40 ýyldan gowrak öz halkyny gynap gelýär. Türkmen režimem şolar ýaly 33 ýyllap, 34 ýyllap öz halkyny gynap gelýär. Režime gitmeli. Oň hiç hili nemesi ýok. Men bir şu gün nemäni gördüm. Biri demokratiýa diýip bir sögýär, demokratiýa, siz demokratiýa edip uruş turuzýaňyz, siz demokratiýa edip beýdýäňiz, siz demokratiýa edip beýdýäňiz, siziň demokratiýaňyz şuny etdi, şuny etdi, şuny etdi diýip demokratiýa topulýar-da. Ynanyň, demokratiýa diýmek halkyň dolandyryşy, diktatoryň däl. Ýöne gynansagam Nitýanahu bir halka genosid edip dur. Ol demokratiýanyň arkasyna girip gizlenen bir bandit. Şo banditligini edip dur. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow banditler, korrupsiýa edip adam öldürip gelenler demokratiýanyň arkasyna gizlenip halkyny ezip durlar. Demokratiýanyň günäsi ýok bärde. Onda olar ýaly bolsa prezident wezipe-de erbet sebäbi prezident wezipäň üsti bilen halky gynaýarlar. Onam diýseň bolýar. Prezident wezipe bilen prezidendiň tapawudy bar. Prezident wezipe hemmeler üçin prezident gelip özi diktator bolup wezipesini ulanyp halky gyrýar. Iki zat tapawutlydyr. Şoňam demokratiýa bilen uruşlar deň däldir, bular tapawutlydyr. Demokratiýany ulanyp Netýanahu men ine Ýewropany golýan, demokratiýany golýan diýip Eýrany bombalaýar. Hawa, Eýrany bir çözgüt tapmaly, gaty çalt ýagdaýda. Hökman bombalamak däl, sanksiýany güýçlendirmeli, banklaryny ýapmaly. Men bilemok bir diplomatik ýollaryny tapmaly, moşnyý. Ýöne eger-de şony bombalajak bolsak, Yrak ýaly çözgüt çykarmaly. Amerika çözgüt çykardy-a şoňa. A näme üçin eger olar ýaly ýagdaý bolsa, näme üçin meseläni Netýanahu oňunda goýanok? Düýnki çykyşyny gördüm oňunda. Bir topar ýalan sözleýär. Bütin dünýä üstünden gülýär. Käbirlerem elini çarpýar. Sebäbi demokratiýany goldaýar. Netýanahu demokratiýany goldanok, ýaňky žurnalist dogry aýtdy. Netýanahu demokratiýany ulanyp, şony nähili goldamaly däldigini görkezýär. Gaýty demokratiýany ýigrendirýär. Men-ä şeýle pikir edýän, Muhammet aga. Sen nähili pikir edýäň? Biziň Myrat aga bir näçe bolýar. Ýok, gowy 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 tema. Hökmänem, nemgende men birinjiden Şuň ýanak zatlarda men öz halkymyň aladasyny etýän. Öz halkymyň interesinden gelip çykýan zady etýän. Bi bir. Şuny iň krasnyý liniýamy bellemeli. Dünýäde biderekden adalat gözlemeli däl. Adalat diýen otnositelnyý zat. Şol üçin adalaty biz öz halkymyza gözlemeli. Şu dünýäň şu bolşuny dogry düşünjek bolmaly. Şu reallygyny kabul edip, şu taýda biz öz halkymyzy nätdirip bähbidini goldap bileris diýip, şoň üstünde oýlanmaly. Indi Izrail şu wagtky hem Gaza meselesinde hem Iran meselesinde Oň naruşeniýesi köp. Şol üçin hem Gagskiý sud şoň orderini hem berdi. Häzirki dünýädäki bar normatiwler boýunça Yzraýyl şu etýän işlerini edibilmeýär. Eger şu etýän işlerini edibilmese-de, Yzraýyl ýok bolýar, ýeriň ýüzünden ýok edilýär. Ony men aýdamak, ony Eýranyň Aýatullah Hameneýisi Tehranyň üstünde uly tablowyň üstünde haçan çenli şu hökmän aýrylmaly diýip planlaşdyryp hemme kişi şoňa seredip otyr. Şol üçin ýadrny ýaragy Eýranyňky ýok diýende ýalan sözleýär. Ol aýal Aldawa düşen, o ýalan sözleýär. Iran ýadrny ýarag ýasamaga planlaşdyrylyp hemme zat eden, ol dokazanny. Ol doka ony ýöne ýadrny ýarag ýasanak. Ýöne şoň obogaşeniýesini etdi. Zapasy bar 9 tonna. Gözle. Ispitaniýe geçirdi. Raketa-nositel, ýadrny raketa-nositel ýasady. Bar. Diňe şony ýygnamaly. Diňe şony ýygnamaly. Şol üçin şo ýygnandan soň onsoň biz urjak diýseň o akmaklyk. Ol aýalyň akmak diýýänim şol. Sen näme garaşjak hawa ol ýadrny ýasag ýasady, onsoň hawa men gelip uraýyn diýjekmi? Bütin Iran halkyny gyrjakmy onsoň? Şol üçin ol aýalyň diýýäni boş ýerden geplemekligi. Ýöne eger şu Atanyagaň ýerine her bir adam şo tada bolsa şon ýanak jynaýata razy bolmardy. Atanyanga goý meni jynaýatkar diýsinle, goý näme diýsele diýsinle, ýöne men öz halkymy gorajak diýip şi naruşeniýelere şi zatlara özüni razy boldy etdi. Izraýylyň içinde-de dürli toparlar bar. Şoňa razy däl. Ýöne şu güne çenli indi öz düzgünleri boýunça şol oty. Şuny dünýäň ýüzünde goldamaýanlar-da köp we demokratiýaň iň gowy zady şu. Ýurduň içinde şu hemme temalaryň üstünde gürrüň edilýär. Fransiýada görýäňmi nähili diskussiýa? Her kim aýtjak zadyny aýtýar. Şoňa diýilmeýär sen Izraýylyň agenti ýa Iranyň agenti falan diýip türme-de basylmaýar. Şoňa sögülmeýär, watanyň dönügem diýilmeýär. Arkaýynam telewideniýede, parlamentiň içinde gepleşýär. Iranda şu gün, şu gün 10 adamy atdylar. Näme üçin? Izraýyla işleýän sen diýip. Hiç zat ýalan sözleýär. Türmede ýatarlar. Biziň şäherimiziň gapdalynda Azat şäherde 7-8 sany owganly pahyry tutupdyrlar. Siz Irana, e, Izraýyla işleýän bolmagyňyz mümkin diýip. Bir sany Germaniýaň adamsyny şu tak e, welosipedistini tutdular, düýn tutdular. Izraýylda sen işleýäň diýip. Onsoň Iranyň ministri näme diýýär? Biz diýýär, daşary ýurtdan gelýänleri tutsak, bir milliard şolardan pul alyp bilýäris diýýär. Şeýtdirip pul alýarlar Ýewropadan. Näçe şolary saklaýarlar türmede ýalandan, Onsoň bir milliard 500 million näçe şony satýarlar o ýurtlara. Wende bi indi bellemeli zat. Ondan soň ýene bir zat. Dünýädäki işläp duran mehanizmde dogry işlänok. Şol üçin hem Iran ýanak döwletlere şu güne çenli 47 ýyllap rugsat beripdirler eden etdiligini etmäne. Izraýyla eden etdiligini rugsat beripdirler. Bu şu dünýädäki bar normatiwleň gowy işlemeýäni, onuň öz funksiýasyny ýerine ýetirip bilmeýäni, şoň düzgüni häzirki dünýäň ösüşine gabat gelmeýänligi. Şol üçin hem dört ýyl mundan öňçe onuň öňünde senem bardyň, şoňa gygyryp aýtdyk. Şuny dargatmaly täze ýol bilen dünýäni dolandyrmaly. Bulaň etýänleri bolanak, diktatorlaň eden etdiligine gözüni ýumýarlar. Hiç zat diýenaklar, gaty çäre görenaklar, ola-da eden etdiligini diýip, soň ýadyrna ýarag ýasajak bolýar. Soň goňşularyna problema döretýär. Ola Saddam Hüseýin, ola Gaddafi, ola Iran, ola e, Owganystan, ola Putin. Şu struktura üýtgemeli. Şol üçin bara dünýäň häzirki gurluşygynda hakykat tapmaklyk kyn. Şu sebäpden biz şu dünýäň reallygyny görüp-de, biziň bähbidimiz şu sada näme? Wot şoň üstünde biz häzir gürrüň etmeli. Men ne Yzraýylyň tarapy, ne Iranyň tarapy. Ýöne men bilýän, Yzraýyl öz döwletini, öz halkyny gorajak bolsa geljekki genosidden, şu gün Iranyň üstüne çozmaly şo. Şony etmese akmak. Men şony bilýän. Ýöne şoň hereketi poçwinni bize peýdasy barmy ýokmy? Aha şoň üstünde biz oturyp gepleşeýli. Şu wagtdan bir taryhy moment biz türkmenistanlylar, türkmenler öz ýurdumyza eýe çykyp bilýär hakyky. O şol üçin näme etmeli? Aha gürrüň şoň üstünde Myrat. Gaty dogry diýýäň. Men ylalaşýan Muhammet aga şu günki günde halkara kanunlar konwensiýalar köp işlänok. Käbir ýerlerde işleýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy ýaly käbir ýerde ýaňky iki sany hususy adamyň arasynda işleýär. Kimiň güýji köp bolsa, wzýatka berip bilýän bolsa, bolmasa işlänok. Häzir bütin dünýäňem ýaňky howpsuzlyk arhitekturasy, bütin dünýä gurluşyk sistemasy häzir çalyşýar. Häzir on on ýaly gurama bolmalymy ýa täze gurama döremelimi? Indi ýaňky dünýäde regional oýunçylar bar, global oýunçylar bar, olaryň arasynda gatnaşyklary nähili gurmaly? Sebäbi döwletler arasynda nähili gatnaşyklar gelýär? Ine Russiýa öň imperiýa bolup Türkmenistana çenli Türkiýä çenli ýerleri alyp häzir kellesinde şol ýaňky prinsip imperskiý. Türkmenistanam biziňki, Özbegistanam biziňki, Gazagystanam, Ukraina-da beýlekäm. Olar aýratyn döwlet bolsa-da olar biziňkiler. Islendik wagt biz şu döwletleri ýaňky neme edip bilýäs diýip şular pikir edýär. Öz öz döwletimiz bular üçin Sowet Soýuzy ýykyldy ýa Türkmenistan özbaşdak döwlet ýa bitarap döwlet ony göz öňünde tutanoklar. Ynanyň. Türkmenistan özbaşdak däl. O bitaraplyk islendik wagt ýykylyp ýaňky aýyryp bolýa Rossiýa goşuny getirdi boldy. Getirip öz adamyny getirip dikdigi boldy. Şol adam edil Rossiýa diýip saýrap durar. Hemmämiz ýene-de orsça gürläp başlarys. Türkmen dilini ýadyna çykararys. Şonuň üçin her bir millet, her bir döwlet, her bir halk öz azatlygyny almaly we öz döwletini gurmaly. Şu günki günde Türkmenistan döwleti gurulmady. Şu günki günde Türkmenskaýa Sowetskaýa Sosialistik Respublika guruldy, olam Rossiýanyň kontrolynyň astynda, ýagny Sowet Soýuzynyň kontrolynyň astynda. Ol şol gurulan zadam şu günki güne görä, şu günki gurulan döwlete görä, şo döwletde birinji Türkmenistanda hakymyz köpdi, mümkinçiligimiz köpdi. Hawa, köp kösendik, Agyrlyklar gördük, ene-atamyzy urşa äkitdiler, bizden soraman, ýa olardan soraman. Ene-atamyzy sürgüne äkitdiler, öldürdiler, ýygnadylar, zat etdiler. Ýöne şonda-da gelip-gelip altmyşynjy ýyllardan başlap, togsanynjy ýyllara çenli azajyk biziň haklarymyz bardy. Biz gowy ýaşap başladyk, ýa gowulaşyp başlady şo zatlar. Şu günki günde ikinji Türkmenistanda, ýagny Türkmenbaşy guran Türkmenistanda, diňe özüne öz üçin guran Türkmenistanda, diktator Türkmenistanda, öz portretleri bilen kult liçnosti, ýagny öz indiwidual kultuny guran döwletde biziň haklarymyz ýok. O döwledem basyp alan Gurbanguly Berdimuhamedow ýene-de şo sistema, ýene şo syýasy sistemany, ýene şol syýasy gurluşy ýöredip ýören Gurbanguly Berdimuhamedow bu döwletinde biziň haklarymyz ýok. Korrupsiýa, haklarymyz ýok. Bizi aldap durlar, biz özbaşdak, biz ýaňky garaşsyz, biz garaşly, biz-ä Gurbangula garaşly, Gurbangulam Putine garaşly. Ýene-de Türkmenistan ýok. Indi häzir biz üçünji Türkmenistany gurmaly. Fransiýa bäşinji respublika gurdy. Ýaňky 1897-den bäri, 72-den bäri bäşinji respublika gurdy. Bäş gezek konstitusiýasyny üýtgedi. Biz üçünji respublikamyzy gurmaly, ýagny hakyky halkyň respublikasyny gurup, konstitusiýany üýtgedip, konstitusiýa näme? Biziň içki aragatnaşyk, jemgyýetiň, halkyň, hökümetiň arasyndaky gatnaşyklar şu konstitusiýanyň esasynda baglanyşylýar. Şony biz täzeden gurmaly konstitusiýany we täzeçe ýaşamaly. Biz diktator döwletde ýaşamaly däl, onuň üçin biz konstitusiýany çalyşmaly. Onuň üçin biz prezidenti çalyşmaly, mejlisi çalyşmaly, hemme hökümet işgärlerini çalyşmaly. Ýagny täzeden saýlamaly bolýar. Şonuň üçin watandaşlar şu günki günde men bir zat bilen ylalaşýan Muhammet aga bilen, eger-de Izraýyl başgaça hereket eden bolsa, olar ýaly effektiwnyý bolmazdy Eýran döwletine garşy. Özi öz jogapkärçiligini alyp diktator bolup genosid edýän bolsamam edeýin diýip ýaňky Izraýylyň ýaňky geljegini gurjak bolup Eýrany çozup şoň ýadern güýçlerini ýok etjek bolup çozdy. Görýäňizmi? Bir döwlet geljegini göz öňünde tutup başga döwlete çözýär. Biz bolsa şu günki günümizi çözübilemzok, geljegimize çözesimiz hem gelenok, biz galamzok, biz nägiliklerini bildiremzok, biz şulary aýramzok, biz köşgüne çykyp şolary tussag edip, şolardan jogap sorup bilemzok, biziň geljegimiz hem ýok. Biz hatda Izraýyl halky ýaly bolubam bilemzok. Haçan biz halk bolarys? Haçan biz türkmen halky bolarys? Haçan biz öňki edermen türkmen ýaly bolarys? Haçan biz normalny azatlykda döşümiz açyp öz Türkmenistanymyzda ýaşarys? Haçan biz öz Türkmenistanymyzda myhman bolmarys? Näçe sany adamlaryň ene-atasy basyldy, gyzlary zorlandy, mülkleri alyndy. Hany ar-namysyňyzy aljak dälmisiňiz? Bir topar oglanlar bar, bir topar erkekler bar. Öz maşgalasyny ekläbilmän, agşamyna pulsuz öýüne gelýärler, çagalarynyň ýagdaýyny görüp, aýalynyň ýagdaýyny, durmuşyň ýagdaýyny görüp, ýere girjek bolup utanýarlar. Utanmaly däl, oglanlar. Mert bolalyň. Siz ýeke däl, birleşeliň. Geliň kanun esasynda şu şol iki sanysynam tussag edip, Türkmenistany basyp alan, Konstitusiýamyzy günde gödek bozýan, kanunlary günde gödek gödek bozýan adamlary tutup, jenaýata çykyp, tä täze döwlet guralyň. Geliň şeýdeliň. Siz ýeke däl, gizlenip öz namys edip özüňizi aw içip, asyp, poýzuň öňüne taşlap, gynanyp ýörmäň, siz ýeke däl, biz köplük. Geliň üýşeliň. Geliň şony edeliň. Tizden ine DWT Halk Hereketi, demokratik oppozisiýa güýçleri turýar, tizden bizem Türkmenistana barjak, taýýar boluň. Öňe çykjaklaram bar. Şolary goldaň. Şoň üçin metjitlere üýşüň, metjitlere baryň. Häzirden başlap birek-biregi bilen agzybir boluň. Öňki hemme agyr ýaňky günleriňizi, gaharlaryňyzy birek-biriňize, öňki ýaňky günäleriňizi ýadyňyzdan çykaryp birek-birek bolup biz şu nokatdan geçmeli. Onsoň geçensoň ýuwaş-ýuwaş düşünişeris. Kim näme eden bolsa-da düşünişeris. Hökman suratda adalatly çözgüt taparys. Ýöne şu günki günde geliň agzybir bolalyň. Tizden galýas. Halk aktiwistleri goldamaly. Aktiwistler galýar häzir. Taýýar boluň. Bir ýerde halk galdy diýip eşitseňiz, metjitlerde, ýolda, köçede aktiwistler tursa arkasyny goraň, gaýrat ediň. Siz arkasyny gorasaňyz, polisam, MHM-de hemmesi goşulýar. Hemmesi bizar şul ataly oguldan. Şular katastrofa eltdiler Türkmenistany. Türkmenistan bankrot. Nireden pul aljagyny bilenoklar. Aýlanyp-aýlanyp. Türkmenistan sosial öz borçlaryny ýerine ýetirenok Türkmenistanyň hökümeti halkynyň öňünde. Hiç zat edenok. 50 30 dollara ýaşap bolýan pensiýa. O gülkünç. Adamyň üstünde gülüp gülüp depeläniň bolýar. 30 dollara pensiýa ýaşap bolýarmy Türkmenistanda? Aýdyň hany. Ýaşap bolanok. Näme üçin Gurbanguly Berdimuhamedow bir geýýän eşigi 5000 dollar, iki gezek geýse üçünji gezek geýenok. Ýylyň dowamynda, üns beriň, her üç günden 5000 zyňýar dollar. Näme üçin şol ýylyň dowamynda millionlarça diňe eşigine sowýar, näme üçin biziň pensionerlerimize 30 dollar berýär, näme üçin biziň ýaňky eneli çagalarymyza on bäş-ýigrimi dollar töleýär. Hany ýaşap bolýarmy, çagaňy ekläp bolýarmy şoňa? Süýdüňe ýetenok-a, how. Hany erkek oglanlar? Namys edýän. Şul wara öz-özüňize sorag beriň, bizi diňläň agam. Öz-özüňe sorag ber. Haçana çenli men maşgalamyň öňünde, çagalamyň öňünde utanyp gezeýin? Men erkek adam. Men turmaly, ölmeli, işi bitirmeli. Men gelejegimi oňarmaly. Men çagaň gelejegini garantiýa bermeli. Men şu çagalary ýasadymmy, men şoň garantiýasyny etjek, berjek. Alla arkamda dur, adalat arkamda dur, hak arkamda dur diýip biz ýöremeli. Şonuň üçin men hemme türkmenistanlylara aýdýan, ýöriş boljak, taýýar boluň. Şul informasiýany ýaýradyň bar ýere, demokratik güýçler galýar häzir. Ol nomenklaturny oppozisiýa bizi gollasa gollar, gollamasa wagt ýitirmäň olara. Biz üýşmeli, biz meseläni çözmeli, özem demokratik ýolda gitmeli. Baýdaklary alyp, köşgüň öňüne baryp, biz prokuraturadan, biz polisiýadan talap etmeli, tutup getiriň ikisinem, gaty çalt ýagdaýda talap etmeli. Getirýärler, sorag berýär şu ýerde, näme üçin serhetler ýapyk? Näme üçin pasportlar çalşanok? Näme üçin pensiýalar pes? Näme üçin biziň çagla aýallarymyz 15 dollar pensiýa alýar? Ýaşap bolýarmy? Näme üçin dogan-garyndaşlaryň korrupsiýa edýär? Hany Şammy, hany Hajy getiriň şu ýerde jogap bersin halkyň öňünde. Näçe milliardlap ýylyna pul ogurlaýarlar? Hany Rejep Çüýrük? Getiriň şu ýere halkyň öňüne, jogap bersin. Näme üçin bize konwertasiýa ýok? Näme üçin internet ýok? Näme üçin biziň garaňky edip goýduňyz bizi? Näme üçin aýlyklar ýok? Näme üçin işler ýok? Näme üçin biziň halkymyz daşyna gidýär? Näme üçin baý Türkmenistany katastrofa edip garyp etdiňiz? Näme üçin halk garyp etdiňiz? Siz kim? diýip sorag bererin şolara. Men aýdaýyn. Üýşüp baranda eýýäm soragy bilýär. Gaçyp giderler sebäbi bir jogabam ýok şolarda. Muhammet aga men size söz bereýin. Bagyşlaň wagtam aldym. Myrat aga bende. Türkmenistana gaýdyp geldik-de. Ýaňky regional syýasat Türkmenistan şolara ýaňky taýyn taýynda men şo taýyn däldigini. Subut etdim ýa. Sizem goşup goşsaňyz. Mende bir ýurduň içinde eger döwlet döwlet halky üçin işlemese, halkynyň öňünde jogap bermese, halky ýurt dolandyryşynda roly bolmasa, o ýurdy onsoň kesekile uprawlýat edýär. Hatda Yzraýyl ýanak 8 million naseleniýe 90 million üstüne çozup hemme zadyny paralizowat edibilýär. Şol üçin hem şu zady eger gözümiz bilen görüp otyk, pikir etmäň onsoň Türkmenistan özbaşdak döwletmika diýip. Türkmenistanyň halkynyň duşmany biziň hemmämiz bilýäk, ähä Türkiýede işläp ýörenler hemme kişidenem gowy düşünýär. Öz ýurdundan gelipdirler gulçulyga boýun bolup öz çagalaryny eklemek üçin daşary ýurtlarda entäp ýörler. A şu nämäni aňlatýar? Ýagny biziň baý ýurdumyz bir adamyň elindeki başga bir adamla uprawlýat etýär. Güýçli güýçle şony uprawlýat etýär. Şol üçin biziň ýurdumyz özbaşdak däl. Şo sebäpden hem şu haramzada ähä Ommanda ol gün bir watandaşymyz Türkmenistandan Nury aktiwistimize hat ýazypdyr. Gyzyny Ommanda tutýarlar, türkmen döwleti şony gollanak. Indi Myrat aga sen hat ýazjak bolýaň şoň üstünde soň aýdarsyňda. Şony hiç türkmen döwleti özüni jogapkär duýanak. Şo taýda biziň bir graždanymyz Omman döwletinde bigünä türmede ýatyr. Şony yzarlanak. Bir pasoly hat ýazsa-da boljak, şonam edenak. Şony indi biz edip otyr, şony ähä Myrat Gurbanowiç ähä hat ýazyp otyr şoňa. Ähä Nury çykyş edip aýdyp otyr, biz ştada çykyş edip aýdyp otyr. Graždanlary Ýewropada, Orsýetde gulçulykda gezip ýör, türkmen döwleti şolaň öňünde jogapkär däl. Şol üçin biziň ýurdumyz özbaşdak däl. Biziň ýurdumyzda bir adam goýupdyrlar, biziň baýlygymyzy talamak üçin. Şol üçin hem biz hökmän öz ýurdumyza eýe çykmaly. Bi bir mesele. Men häzirki momenti aýtjak bolýan. Şu taryhy bir wakala bolupdy. Şu taryhy wakala-da bir topar täze güýçli döwletleň emele gelmegine, bir topar hakyna ýetip bilmeýän halklaň öz hak-hukukyna gelip, öz ýaşaýan ýurtlaryna eýe çykar ýanak şert döredibilýär. Biz Iranda, Iran türkmenleri şa ýykylanda bütin şaň generallarynyň Türkmensähradan alan ýerlerini yzyna alyp halka berdik. Bir ýyllap öz ýaşaýan ýerimiz özümiz uprawlýat etdik. Şo döwürde hemme obalarda oba sowetlerini döretdik. Şu biz ýeňilsegem, biz gaçyp gaýtsagam, şu oba sowetler durdy, şu alnan ýerler türkmenlere berildi. O şaň adamlaryna gaýtaryp berilmedi. Şoň on prosentini, on bäş prosentini hökümet, Iranyň hökümeti dürli hilelikler bilen, aý bulaň neme dokumendi bar, falany bar diýip alanlary bar. Ýöne esasy şadan, şaň generallaryndan alan ýerlerimiz türkmenlere biz berdik, şu gün hem şondan haýyrlanyp otyrlar. Indem bir moment döräp otyr. 47 ýyllap Iranyň hökümeti türkmenleri äsgermedi. Hatýa türkmenler Iran bilen Yrak urşanda meň öz agam o gahryman lagabyny aldy Yraklar bilen urşup. Näçe müň sany türkmenler şehit boldy. Ýesir düşdüler, ýaraly boldular. Şu ýurt ýurduň içinde biziň hem rolumyz bolar şuň dolandyryşynda diýip. Öz ýurdumyza eýe çykarys diýip. Täze gelen hökümet türkmenleň meselesinem çözer hem özlerem ýurduň dolandyryşynda öz roly bolar diýip. Ýöne täze gelen hökümet türkmenleri äsgermedi. Hatda türkmenleň öz türkmen atlaryny çagalaryna goýmaga-da zapret girdi. Türkmenleň territoriýasyny üç oblasta böldi, şolaň sany köp bolup birdenem öz adamlaryny saýlap bilmesinler diýip. Indem şu günki gün Yzraýyl şu zatlary bilip, bilýä Iran halkynyň duşmany ýurt dolandyryp otyrlar. Şol üçin hem şu jüreti tapýa Irana çozmaga. Halkyndan aýra düşenini görkezýä. Berdimuhamet hem şondan gorkdy. Ol öz halkynyň duşmany, ganym duşmany. Halkdan aýra düşdi. Şol üçin biz halk şu wakalary. göz öňüne tutup, şu günki gün öz ýurdumyza özümiz eýe çykjak bolmaly. Türkmen sährada-da şeýle. Eýranyň hökümeti indi öňki ýaly güýji ýok. Näçe şu slaby bolsa, biz türkmenler agzybir bolsak, öz ýaşaýan ýurdumyza eýe çykyp bilýär. Biz bu dawalar bilen işimiz ýok. Biz gelen mümkinçilikden hemme güýjümiz bilen akyla gelip, bir-birimizi goldap, öz ýaşaýan ýurdumyzy özümiz dolandyrmaga, şoňa eýe çykmaga neme etmeli. Şol üçin hem bütin dünýädäki türkmenler-de Eýran türkmenlerini şu günki gün goldamaly. Şu bir taryhy waka, şu habarlary yzarlap, Eýrandaky türkmenleri goldaň, öz ýurduna, ýaşaýan ýerlerine eýe çykar ýanak. Şo taýda özleri dolandyrar ýanak. Şola näçe güýç alsa, Türkmenistanam şon ýanak güýç alar. Türkmenistanda-da öz halky hakyky özbaşdak, özbaşdak boljak bolar. Şu neme ýardamçylyk Bütin türkmenleň arasynda näçe giňese şonça biz hakyky öz eje kakamyzdan galan ata babamyzdan galan miraslara eýe çykyp bileris. Bizi hiç kim kösäp bilmer. Türkmenistanda-da biz şu günki gün hökmän eýe çykmaly. Sebäbi dünýä häzir başgaça dolandyryp başlanýar. Täze normatiwler girýär. Eger şu wagtda biz gelip öz ýurdumyza hakyky eýe çykmasak, demokratik döwletleri gurmasak, biz ýene-de elli-altmyş ýyllap indiki boljak wakalara garaşmaly bolarys. Şol üçin geliň şu wagtlam hakyky öz watanymyza eýe çykjak bolaýlyk. Dogry diýýäň Muhammet agam. Ine şu ýerde käbirleri kommentariý ýazýar, pikir edýär Muhammet aga Izraýyly goldaýar. Ýok. Muhammet aga çalşyklary goldaýar. Eýrandaky boljak çalşyklar sebäbi 35 ýyldan gowrak göreşip gelýär we Eýranda demokratiýa ýagny halkyň hökümetini gurnajak bolýar. Ine şu ýerde bir watandaşymyz ýazypdyr, gaty dogry belläp geçipdir. Myrat aga demokratiýa diýmäň, halk hökümeti diýiň. Imенно şony diýmeli. I biz şo zady etmeli. Halkyň häkimiýetini gurmaly. O diýmek näme? Saýlan adamlarymyzy barlap-barlap, ýagny sözlerini alyp, şolary belläp, ertir sözünden tutup, eger sözüne durmaýan bolsa aýryp, başga adamy, Türkmenistany ösdürjek adamy goýmaly. Diňe saýlawlarda däl, saýlawlar gaty wajyp, Hemme türkmen halky üçin, hemme halklar üçin saýlawlary geçirdikmi, kontroly wajyp. Konstitusiýada ýazgy, ýeke-täk Türkmenistanyň Konstitusiýasyny Türkmenistanda ýöredibiljek organ olam halkdyr. Başga organ ýok. Seň prawozaşitnikleriňem, seň ýaňky halk hak-hukugyňy gorýan guramalaryňam, organlaram gördüňiz-ä näme bolup geldi. Şolaryň özleri kanunlary, Konstitusiýany bozýarlar. Olar konstitusiýa hyzmat edenok, olar bir sany nädan, bir sany zalyma hyzmat edýärler. Şoň öňünde medal aljak bolup, şoň elini ogşajak bolup, islendik adamy ýere sokýarlar, islendik adamy bikanun ýagdaýda tutýarlar, islendik zady edýärler, internet ýapmalymy, ýapýarlar. Seni ýaňky bir ýerde kelläň galdyrdymy, şoň ýaňky bir zalymyň, Gurbangulyň ýaňky mährini aljak bolup şony ylgap ýapyp öldürip türkmen halkynyň durşy gözüniň oduny alýarlar. Men şoň üçin aýdýan pikir etmäň diňe Gurbanguly Berdimuhamedow biziň MHM polisiýa organlarymyz biziň prokuratura organlarymyz türkmen halkynyň gözüniň oduny alan organlardyr. Biz olary arassalamaly, gaty arassalamaly. Sebäbi şol adamlar bütin halky şuna getiren şol adamlar. Şu režimi saklap gelýän. Şu režimiň fundamenti şolar. Näme Gurbanguly köçede adamlary tutýarmy? Ýa Gurbanguly türmäniň içine adamlary urýarmy? Ýa Gurbanguly odandepe adamlary ýa gynap, depip depip üstüne suw sepip, sowukda goýup şo zatlary edýärmi? Ýok. Organda işleýänler. Olar eýýäm adam sypatam ýok olaryň. Ine şolar jogap bermeli halkyň öňünde. Şonuň üçin häzir şolaryň şansy bar. Halkyň tarapyna geçip özgerişlikleri etmäne. Bolmasa şolaryň çagalaram şu geljek şu ýaňky bolgusyz geljekde şolaryň çagalaram ýaşarlar. Ertir çagasyna ol şampamy zorlar. Ýa ol sen işinden aýrylsaň ol başga täze gelen seň gyzyňy zorlar. heleýiňi zorlar, maşgalaňa zat diýer, mülküňi alar. Bikanunçylyklar bolar. Adalatlyk, biadalatlyk diňe seň ýaňky öýüň daşynda däldir, öýüň içine-de gelýär, gaty çalt gelýär. Şonuň üçin biadalatlyk bar ýerde durmuş ýok. Ýaşasyň gelenok. Sebäbi bespredel. Bespredelde diňe banditler ýaşap bilýär. Ýa-da biz bandit bolmaly, ýallak bolmaly, biz ýaňky kanun bozmaly, ýa-da biz normal adamlar ýaly, beýleki halklar bizi sylar ýaly halk bolup ýaşamaly. Men şoň üçin şu ikinjini saýlaýan, kanun ýoly, adalat ýoly, halk agzybir öňe gidýän tehnologiýalary ulanyp özi öndürip şo zatlary bir agzybir halk bolup öňe gitmeli. Men şu ýoly saýlaýan, şoň üçin size aýdýan korrupsiýa, totalitarnyý režim, bir sany tohumyň režimini saýlamaly däl. Pikir etmäň şu gün şu režimiň esasynda pul gazandyň zat etdiň, ertir bir günde ýitirip bilýäň şo zatlary. Şol ýaly. Şoň üçin kimiň namysyna degilen bolsa, kim Namys wyždan bar bolsa öňe çykyň. Elbetde 100% halk çykmaýar. Ýöne aktiwistler häzir çözgüt aldy biz çykýas diýip ölsegem ölýäs diýip çözgüt aldylar. Biz şolary golýas bizem barjak. Dawayte halk bolup şu meseläni çözeliň. Öňümizde kim durýanam bolsa göreris-dä. Alla arkamyzda, adalatlyk arkamyzda, dogruçyl arkamyzda, hak arkamyzda. Hormatly ildeşler ine häzir TikTokda-da biz efir alyp barýas. Eger-de soragyňyz TikTokda bolsa ýazyň men ony efire goýaryn-da efirde biz jogap bereris. Muhammet aga bir sorag bar. Şu biziň bir watandaşymyz ýazýar ine eger-de Eýranda ýaňky ýaderni ýarag ýarylsa Türkmenistanda zyýany barmy diýýär. Ýa ýaderni ýarag çyksa şo ýerde, ýaňky sud edilse, ine bar, şuny bombalamaly diýip, ýaňky karar alynsa, ýaňky Tramp karar alsa, bomba zyňyp başlasa, Türkmenistana zyýany bolarmy şoň diýip sorag goýýar. Hawa bolar, oň üstünde hiç gürrüň ýok. O şu gün häzir ýaňy MAGATE-niň başlygy aýtdy, eýýäm radioaktiwnyý neme ýaýrap başlady diýdi. nemesinde Netenzi, Netenzi şu gün ikinji gezek Izrail bombit etdi. O taýda obogaşýonnyý uran du ba ola, ýagny 60 prosendi ýasalan to neme 9 tonna du. Şol üçin eger o taýy bomba düşse, o radioaktiwnyý we nemesi daşyna ýaýraýar, oň üstünde gürrüň ýok. Hökmän hem Türkmenistana-da ýeter. Oň üstünde hiç somneniýe ýok. Ýöne her nätdirip şony kontrol etjek bolýarlar. Izrailde indi bir topar e, spesialistler aýtýany bar. Izrail öň e, Iragyň içindäki ýadrny programmasyndan bombi eden, Liwiýadäkinem bombi tejribesi bar diýýärler-de. Indi hemme zady Hudaýa tabşyrmalylyk, ýa Izraillere tabşyrmaly boldy. Haçan hem halk öz ýurduny öz dolandyrmasa, onuň ykbalynam şon ýaly adamlara tabşyrmaly bolýar. Hä, Iranda da gözde ne 90 million halk öz ýurdunda demokratiýa getirip bilmedigi üçin, korrupsiýa garşy göreşip bilmedigi üçin, şu ahunlara garşy göreşip bilmedigi üçin indi hemmesi gaçyp gezip ýörler. Ýani bula belany üstüne getirdiler. 47 ýyllap men parahatçylygy gorap ýörün diýenler, aha biziň ýurdumyz parahat hiç zat diýmäýin diýip ýöreli indi gaçyp ýör. Şol üçin islendik diktator döwletle soň urşa eltýär. Ýurdy halkyny betbagtçylyga getirýär. Şol üçin ýalandan özüňiz aldap oturmaň Ýurdumyz parahat, şol üçin hiç zat diýmäýliň, günümizi göreris diýip. Ýok. Şula iýminde betbagtçylyga getirýär. Şol üçin biz hemişe agah bolmaly, hökmän syýasy işlere gatnaşmaly, ýurdumyzyň ykbalyna biparwaý bolmaly, hökümet işgärlerini jogapkärçilige çekmäni oňarmaly. Gorkup oturmaly däl. Her bir meselä biz öz pikirimizi aýtmaly, öz deputatlarymyzy saýlamaly, öz ýaşaýan ýerimizi özümiz dolandyrmaly, her oblastyň öz parlamenti bolmaly, şo taýda gelýän baýlykly öz halkyna siňer ýanak etmeli. Haçan hem biz şony oňarmasak, ozan biz gylyň üstünde duran adam. Ol biziň ykbalymyz ondan bir sany akmak ahun belleýär, bir akmak haramzada belleýär. Biziň çagalarymyzyň hemme zadyň, biziň gazanan pulumyzyň, biziň guran öýümiziň hem ykbaly ähä şu haramzadalaryň elinde. Şol üçin geliň watanymyzy haramzadalaryň eline tabşyrmaýlyň. Özümiz ýurdumyzy dolandyraýlyň. Özümiz ýurdumyzyň baýlygyna eýe çykaýlyň. Geljegimizi şunýalak bir haramzadalaň eline tabşyrmaýlyň. Ähä Irany gör, bütin halky betbagt etdi. Bütin Iranyň üstünde Yzraýylyň samolýotlary günde 60 sanysy gelip, islendik toçkany urup otyrlar. Hatda şu haramzadalaň ýolbaşçylarynyň öýleriniň içine raketalar girip, göçürip, şolary ýeke-ýeke toçny udar bilen öldürip otyrlar. Ähä biziň namysyňam gitdi, watanyňam gitdi, baýlygyňam gitdi, çagalaň geljegem gitdi. Ähä Iranyň ýagdaýy. Şol üçin gel Türkmenistany şon ýalak etdirmäýli. Ine Muhammet aga Netanzi diýýäniň ine şu ýer, üns beriň watandaşlar, Tigranyň aşagy. Ine Aşgabat, pardon, ine Aşgabat, ine Balkanabat. Indi şu ýerde partlama bolsa, ýeliň üsti bilen şu ýerde daglar bar, daglar azajyk saklar, ýeliň üsti bilen şu ýere gelip bilýär. Ýaňky radiasiýa. Hökmän barar, hökmän barar. Radiasiýa ýaýranda, mysal üçin, Ukrainadaky radiasiýa Fransiýa geldi. Şol ýaly daşlykda gelýär. Bärde gaty gitse näçe bir 1000 kilometr bardyr-da, şu şuň arasy. Ýok, Tehranda-da bar-a ol. Hawa, Tehranda bar. Ferdu bar iň nemesi. Häzir şony imенно bombit etjek bolýarlar. Şu ýerler partlasa. 10 tonnalyk bomba bilen. Şöyle partlasa hökman Türkmenistana täsir bolar, radiasiýa barar biziň dogan garyndaşlarymyza täsir bolar. Şoň üçin şul urşuň durmagy biziň halkymyza gowy. Ýöne Muhammet aga dogry bellik geçdi şu režim ýykylmaly. Homeýni 40 ýyldan bäri öz radikal ýaňky nemesini alyp barýar, bir topar döwletlere garşy öz syýasatyny alyp barýar. O syýasaty üçinem öz halkyny sanksiýa sokdy, agyr günde sokdy, adamlary öldürmeli bolýar. Garaz, ýykylsa-da ýa-da ýa-da syýasy ýa-da religiýa ýaňky diktatura ýykylsa hökman suratda içinden däl-de, şo döwlet daşyndan dolandyrylýar. Ine şonuň üçin Türkmenistanam diktatura ýykyldy, indi daşyndan dolandyrylýar. Gaty dogry belläp geçdiňiz. Ygtyýarlygy ýok. Türkmenistanyň ynanyň Sowet Soýuzynda biziň ygtyýarlygymyz köpdi, şu günki günde özbaşdak bitaraplyk döwletde biziň ygtyýarlygymyz ýok. Polnusýu Putine ýykyldylar şular. Ataly ogul. Putin näme diýse şondan çykanok halkyň gyr bir birden gyr diýsede gyrarlar şular. Sebäbi arkasynda Putin dur. Biz Putine garşy däl. Ýöne biz şular ýaly iki sany watan dönüklere garşy. Näme üçin şular biziň watanymyzy Putine satýar. Näme üçin biziň halkymyň öňünde dönüklik edýär. Näme üçin biziň baýdagymyzyň, biziň konstitusiýamyzyň, biziň emblemamyzyň, biziň Ýaňky gerbimiziň öňünde, halkymyzyň öňünde, döwletimiziň öňünde dönüklik edip, bizi Orsýete satdy. Näme üçin? Näme üçin biz şulardan soramaly däl? Ine şoň üçin şol özüne namys edýär, aryny aljaklar. Nämäňiz bolsa, näme etjek bolsaňyz, ine häzir moment, Goşulyň demokratik oppozisiýa. Geçeliň şu nokady. Kanun döwlet bor, mülküňiz alnan bolsa çykaryň dokumendi, sud bilen alarsyňyz yzyna. Şony alanlaram jogapkärçilige çekerler. Şonuň üçin ine häzir moment adalatlygy Türkmenistanda ornaşjak bolsaňyz Goşulyň. Geliň ornaşdyralyň. Geliň bile hereket edeliň. Demokratik oppozisiýa sizi soňky görüşe çagyrýar. Geliň. Myrat aga men şu taýda bir zat aýtjakdymda. Gözde näme üçin türk şu Berdimuhammet ýanak adam Putine amatly. Putin bilýär şoň hiç diregi ýok. Halkynyň halky şoňa duşman. Şol üçinem maňa näme diýse bu ýok diýmeýär. Näme diýse. Putiniň metod uprawleniýesi Orsýet halkynyň bähbidini yzarlap däl, Putiniň özüne hyzmat etdirýär. Özüne pul berýär. Putin wor zakon metody bilen bütin Orta Aziýany dolandyrjak bolýar. Ol Orsýet bilen ykdysady aragatnaşyk eýle o däl, puluny bermeli. Orsýetiň içinde bir topar prestupny topar bar, wor zakonlar bar, şolar Türkmenistany arkaýyn Berdimuhamediň üsti bilen dolandyrýarlar. Berdimuhamet näme üçin Irana amatly diktator hökmünde? Sebäbi bilýär, Berdimuhamediň hiç diregi ýok, Iran jaňa diýip-de falan zady et diýse hiç ýok diýip bilmeýär. Şol üçin halk yzynda durmasa bir adamyň, ony beýleki güýçli adamlar arkaýyn uprawlýat diýenini etdirip bilýärler. Bu bir zat. Ýene bir neme men aýtjak Myrat aga şu wagtlam şu düýnden bäri, düýnden bäri uly Ýewropa döwletleri, Amerika döwletleriniň arasynda bir uly temaň üstünde gürrüň edilýär. Ýapyk gapylaryň içinde. Olam Iranyň geljekki hökümeti nähilli bolmaly? Kimli bolmaly? Nähilli dolandyrmalyň üstünde. Eýýäm şu tema häzir aktual temalaryň birine öwrüldi. Biz Olaň näme çäre görjegine öz ykbalymyz baglamaly däl. Men Irandaky türkmenlere aýtjak bolýan. Biz şu syýasy üýtgeşiklikde hökmän Türkmensährany öz elimize almaly. Biz hiç kim bilen dawamyzam ýok. Iranyň sentralny hökümet bilenem dawamyz ýok. Kim geljek bilenem dawamyz ýok. Biz öz ýaşaýan ýerimiziň uprawleniýesini, dolandyryşyny öz elimize alsak, Biz geljekki döwletiň öňünde-de bir millet bolup, bir regionda, bir territoriýada, geografiýada ýaşaýan türkmenli bolup, şo ýurduň eýesi hökmünde olar bilen gepleşige geçip, geljekki Iranyň dolandyryş sistemasynda-da öz rolumyzy, ornumyzy tapmaly bolýar. Eger bize hormat goýsalar, hä. Muhammet aga, sen berkidersi, geljek döwleti berkidersi. Sebäbi sen geljek Eýranda guruljak döwleti biz Türkmensahra döwleti bolup berkidersi, ýagny güýçlendirersi. Eýran döwletini. Biz bize nähili hormat goýsa, bize nähili hormat goýsa, biziň islegimizi kabul etseler biz şonça-da merkezi döwlet bilen aragatnaşygymyzy saklarys. Eger hormat goýmasalar, eger bizi äsgermejek bolsalar, onda biz bilen konflikte girmeli bolarlar. Şol üçin hem nähili ola Ýewropada, Amerikaly kellelerinde plan bolsa-da, eger biz agzybir bolup dursak, bizi priznawat etmeli bolarlar. Eger biz hiç zat etmesek, hereket etmesek, öz sesimizi çykarmasak, ýaşaýan ýurdumyza eýe çykmasak, ola bizi äsgermerle, ýene-de öňki ýanak sistema bilen başga güýçlüler gelip bütin Irany uprawlýat etjek bolar. Biz şoňa rugsat bermeli. Şo sebäpden hem etmeli zadymyz şu gün agzybirlik, ýaşaýan ýerimizi, Türkmensährany, ol Iranyň bölenine, ola böldi-dä Irany üç sany oblasta, hemme türkmenler birleşip, özleri ýolbaşçylaryny saýlap, özleri dolandyrmaly, agzybir bolup, özleri seýestlerini geçirmeli, taýyn bolmaly şunýanak syýasy üýtgeşiklere. Eger Eýranyň hökümeti üýtgemese-de, şon ýanak ýagdaýda onsoň bize hormat goýmaly bolar. Ýogsa Eýran öňki ýalak indi güýçli bolup bilmeýär. Biz nähili agzybir bolup, öz hakymyzy gorabilsek, islendik hökümet, şu hökümet galsa-da, täze hökümet hem gelse, bizi sylamaly bolar. Biz özümizi sylatmaly agzybirligimiz bilen. Dogry aýdýaň. Her bir halk öz ygtyýarlygyny, azatlygyny, garaşsyzlygyny goramaly. Onsoň adalatlygy ýöretmeli. Eger-de agzybir bolup şony goramasa adalatlygam bolmaz, ýöredibem bolmaz. Sen agzybir däl. Tammalar ýaly bir gödek, ýaňky bitertip adamlar çykyp üstüňizden güler, Çagaňy zorlar, urup gider sizi, maşgalaňyň öňünde seni masgara eder, maşgalaňa deger, garaz şular seň namysyňyň hemme tarapyna deger. Şonuň üçin Türkmenistan adalatly, Türkmenistan bir-birine hormat goýulýan kanunçylyk döwlet bolmaly. Biz korrupsiýadan, banditlerden dynmaly boldy indi. Ýaşabildik. Şonuň üçin men welaýatlardaky aktiwistlere ýüzlenýän, welaýatlardaky adamlara ýüzlenýän. Biziň şu günki temamyz Şul häzir regional üýtgeşmelerde Türkmenistanyň alyp barýan syýasaty nähili? Şol üýtgeşmelere taýynmy? Men size aýdaýyn, Türkmenistan taýyn däl. Türkmenistan döwleti hökmünde diňe bir adam kabul edilýär bütin dünýäde, olam Gurbanguly Berdimuhamedow. Gurbanguly Berdimuhamedow bütin syýasy meýdançany Türkmenistanyň syýasy meýdançasyny eline aldy. Diňe özi, ogly, gyzy ýaňky tsentralnyý ýaňky fokusda. Başga adam çykyp bilenok. Ol oppozisiýa diýýäni içindäki beýleki partiýalar diýýäni gülkünç ol. Ol özbaşdak ministr ýaly. Özbaşdak ministr tualete gitse-de rugsat alyp gidýär. Ministr bormy? Sekretary ony ýaňky gizlin yzarlaýar, öz sekretaryndan gorkýar. MHM gelip ýaňky prosluş nemeler goýup gidýär. Bular bir-birinden sekretary ministrden gorkýar, ministr sekretaryndan gorkýar. Nähili özbaşdak ýaňky ministr, nähili özbaşdak pudak, nähili özbaşdak döwlet? Hiç zadam ýok bizde olar ýaly. Şonuň üçin Türkmenistanyň syýasaty ýok. Türkmenistanyň bir syýasaty bar. Bir adam, bir samsyk A harpyna şermende, institutda okanda o tablitsa umnoženiýa bar, şony bilmän ýykylyp ýören adam, kursdaşlar aýdýar. Nähili şul adam ikilikçi, nähili orta çykdy. Şol adam Türkmenistany dolandyrýar. Oňam bir syýasaty, Menden gorkmaly, meň ýüzüme seretmeli däl, men sizden gorkýan, siz menden gorkmaly. Meň ýanymda MHM polisler bar. Şu haramzadalaryň üsti bilen bize basyşlar edip, halkyň gözüniň oduny alyp dolandyrýar. Syýasat ýok munda. Ne içki, ne daşky. Içinde, hany, näçe adam 18 ýylyň dowamynda, Gurbanguly Berdimuhamedow döwletbaşy 18 ýylyň dowamynda näçe adam öldi Türkmenistanda? Näçe betbagtçylyklar boldy. Bir gezek namys edip, lider hökmünde, prezident hökmünde çykyp, adamlar, men siziň gaýgylaryňyzy paýlaşýan, şu ýaly boldy, biz geljekde bolmaz ýaly iş göreris, biz hökman neme ederis, bagyşlaň, meniň hökümedim we men ýalňyşlyk goýberdim ýa-da Diňe sada gollup etdimi? Gaýtyp şol adamlara daş ýurtdan kömek gelse ony baglap, ol adamy gorkuzyp, basyşlar edip bu haramzadalaryň edýän zatlary diňe türkmen halkyna garşy. Ynanyň Orsýetde, Türkiýede, Keniýada, Afrikada biri ölse böküp çykyp şoňa ýa gynanç bildirýär. Türkmenistan, a Ýaponiýada premýer ministr ölse dogany ölen ýaly ýa gynanç bildirýär. Öz dogany, öz obasyndan adamlar, öz ýaňky welaýatyndan, Ahal welaýatyndan adamlar ölse, men-ä bolýa Lebap Maryna aýdamogam, kemsidip däl. Bul hasap edenok-ow şu haramzada. Şolar aýdanok-a. Bize ne-de muň ýaňky nebsi bar, bize Ne-de mährisi bar. Bizi hasap edenok. Bizi näçe gömse, 15 dollar aýal maşgala, çagaly maşgala alýar. Gün görülenok. Men şony eşitsem, ýüregimden tutup ölerdim. Ýolbaşçy bolan bolsam. O nähili? O nähili? Bul haramzada her eşigini iki gezekden köp geýenok. 5000 dollar zyňyp täze eşik getirip berýärler muňa. Ol ol çagajyk ýaňy bir bolan gelin, ýaňy Çagasy bolan gelin 15 dollar nähili çaga eklesin? Äri işli zat nähili eklesin? Görgüli namys edýändir. Türkmen halky kösenmedi şular ýaly. Şu baýlyklar bar halk, şular ýaly ýaňky mümkinçiligi bar halk kösenip bir bihepbäň, gödek bir men aýtmaýyn hapa sözleri. Aýal-gyzlary zorlap, küntiçlik edip ýöräp, göni hajy bolubam, hajy bolubam aýdýan, ýaňky bu dünýäde Alla zat ýokdur, ynanmaň bu zatlara. Keýp çekiň men ýaly, soňky güne çenli şu şeýdip ýaşap geçeli diýip, öz egindeşlerine aýdan adam hajy bolup ýör. Ak zada gara diýýär, gara zada ak diýýär. Bize näme boldy? Hany namysymyz, wyždanymyz? Hany biziň adalatlygymyz? Hany ýüregimizde dogranymyzda ene-atamyzyň beren adalatlygy? Hany? Näme, iki sany bir samsygy tutup bilemzokmy? Näme, gulagyndan tutup getirip köşgüňe sorag edip bilemzokmy? Iki sany porsy milisiýa MHM-si çyksa gorkuşyp otyrys. Dawaýte galalyň indi, kanun esasynda ýöräliň, ýaragsyz, baýdakly, türkmen baýdagyny alyp ýöräliň. Welaýatlar welaýat ýerinde galmaly, her etrap etrap ýerinde galmaly, welaýatlara poddežka bermeli, Ahal welaýaty köşgüňine barmaly. Eger welaýatlardan köşgüňine baryp bilseňiz, baryň, gaýrat ediň. Köşgüne barybam şu gün däl, köşgüňinde bir aýlap durmaly. Şonuň üçin eşitdiňiz, halk köşgüňinde welaýatlardan ýagyň şoýra, gollaň. Öz azatlygyňyzy, öz adalatlygyňyzy. Şo ýerde bir aý durup, wagtlaýyn hökümet salyp, gurup, wagtlaýyn hökümeti gollap, saklap, Şoňa hemme zatlary etdirip öz hökümetimizi gurarys. Saýlawlar geçireris. Hemme zatlary saýlarys. Kimi saýlasaňyz saýlaň, ine ýol açyk. Kim ine häzir kandidat boljak bolsa, kim ertir prezident boljak bolsa, mejlis boljak bolsa, häzir wagty, göreşiň finaly, çykyň öňe, görkeziň halkyň öňünde. Öz abraýyňyzy alyň. Wagty geldi. Ine şeýle Muhammet aga, men halka berjek mesažym, demokratik oppozisiýa galýar häzir. Içine girýär. Içinde aktiwistler galýar. Indi halk şu gezegem hereket etmese, öňe çykanlary gollap yzynda durmasa, ynanyň biziň hiç hili perspektiwamyz ýok. Nesilimiz, geljegimiz o sözi ýadyňyzdan çykaryň, gulçulykda biz. Halkam däl, ilat bolup galýas. Eýýäm boldugam. Şonuň üçin maşgalaňyzda pikirleniň, kiçi gruppajyk ýasaň, Telegramda öz araňyzda gürleşiň, ças X diýende, X wagty bolanda metjitlerden başlar, taýýar boluň, her bäşinji gün baryň metjitlere, eşidersiňiz şo ýerde, şo ýerden başlar, goldaň. Öňe çykanlary goldaň. Muhammet aga, şunuň bilen efirimizi gutaraýalyň, sebäbi Bor, bolýar. aýtmaly zatlar köp, adamyň wagtyny köp Bir almalyň. degişme-de aýdaýyl onda. Myrat aga. Aýdyň hany. Hi, bolmasa diýen şu Izrail lýotçikleriniň birine pul ýygnap bereýliň-de bir bir bombany oklap goýbersin Türkmenistana Berdimuhamedowyň üstüne. Pul berseň etmejek zada ýok ýewreýleň. Şonuň üçin Ýalňyşdym diýip oturar da, bir bomba gutarýar ondan Berdimuhamet. MHM işgärleri bu degişmedir. Öňden aýdýar. Aýdýar. Ýöne hakykatdan hem bolup biljek zatlar. Ýöne degişmedir. Näme? Ýaňy Şonda sag boluň, indiki gepleşiklere çenli. Neme, Akgaýa neme Akgaýa diýjek bolýan. E, Türkmensährada bir obany gurdy. Türkmenistanyň granisyasyndan 50 kilometr. Ýodny zawod bar. Şony gurdy. Ha bir neme aňyny geçse boldy gutardy ondan. Berdimuhamedow dogum bilen dargatýar. Samolýot üçin 50 kilometr ol aralyk däl-de, çalt gidýär-de. Onsoň ýalňyşyp bilýär. 200 kilometr urýar samolýotdan 200 kilometr aňryny urýar. Iranyň bir raketasy eşitýäňmi? Iranyň bir ballistik raketasy ýalňyş e, e, nämä düşdi? Owganystana düşdi. Izraýyla tarap gitmäni Owganystana düşdi. Şu Iranlara pul bereýli bolmasa, şony bela ugradyň diýeli. Bolýar, bu degişmeli. Aý kim bilýär? Allaň işidir-de, boljak. Bilmem Bolýar onda. Muhammet aga, şuň bilen gutaraýaly efiri. Gutaraýaly, bolýar, bolýar, ýagşy. Ýene bir efir bar. Gurban bilen Serdar Berdimuhamedowyň wagty geldi. Halkyň öňünde jogap bermeli. Kanun esasynda. Wagty geldi. Biz öňe çykyp şulary tussag etmeli. Hoş sag boluň onda, indiki gepleşiklere çenli. Bolýar. Daway.